Mara vilayetinin edara kârhanalarına büdjet işgärlerinin paýty ýygym mögtüm münasibetli pul toplanýar. Yerli ýaşaýjylar bu tölegin paýty ýygymy iwirleýän hakyna tutma adamlara geçirilýänini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 sentýabrda Sebitden habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä başga-da bir näçe edara kârhanalar bilen bir hatarda Mara şäherine Agsuw edarasynyň işgärlerinden adam maşyna 50 manat meşberine pul ýygnalýar. Türkmenistanyň ýen bir aýdan gowrak wagt bären obutdak paýty mögtümi dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly künjeklerini büdjet işgärleriniň paýty ýygymyna mejburi gatnaşdyrylýanlyklaryny habar berip gelýärler. Ýurdun döwleti degişli edara kârhanalaryna däp bolşýar büdjet işgärler ýygym mögtüminiň dowamyna ýa şahty taýdan ýygymy öz zähmeti bilen gatnaşman edilýärler. Ya öz oruna ýygymy hakyna tutma adam iwermäge ýa-da hakyna tutulan adamyň gündelik tölegini geçirmäge mejbur edilýärler. Şeýle talaplaryň soňkysy Mara vilayatynyň döwlet ýetirligindäki edara kârhanalaryna durmuşa geçirilýär. Biziň edaramyzda her bir işgär paýty ýygymy üçin 50 manat pul tapşyrmaly, pullary nagd görnüşine geçirmeli diýip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Nowatdaky ýygym mögtümine girişleri we Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly sebitlerine şol sanly Lewap, Mara we Balkan vilayatlaryna büdjet işgärleriniň paýty ýygyma mejburi çekilmegi barada habar berdiler. Türkmenistan şu ýyl umum meýdany 580 000 hektara barabar bolan gowaçy meýdanlarynyň 1 milyon 250 000 tonna paýty hasylyny ýygnamagy gödüňine tutýar. Insan hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar Türkmenistanyň paýty önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanylmagyny ençe meýil bäri ýygderli tanqid edýärler. Şeýle tanqidlaryň arasynda 2018-nji ýylyň 18-nji maýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugy mejburi zähmet aladalaryna salgylanyp Türkmenistanyň öndürilen paýtanyň ýa-da türkmen paýtasynyň öndürilen üstünlik önümiň Birleşen Ştatlara girdilmegine gadagynçylyk girdi. Bu gadagynçylyk ýenidem öz güýjünde galýar. Şu aýyň dowamyny ýa-da ikinji gedek paýty ýygymy üçin pul töledik diýip marly bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy we şeýle tölegleri öýleriniň agyr çykdyjy hasaplaýanlyklaryny sözüniň üstüne goşdy. Mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň soňky hepdesinde Mara vilayatynyň köp sanly edara kârhanalaryna büdjet işgärleriniň paýty ýygymy üçin pul ýygnalýanlygyny, sentýabryň 1-nji hepdesinde bolsa büdjet işgärleriniň ýa ýatymlyk ýygyma gatnaşmagy ýa-da ýygym üçin pul çykarmagy mejbur edilýänliklaryny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun paýtaçylyk pudugyny büdjet işgärleriniň zähmetinden mejburi peýdalanylmagy barada habarlary ne tasdiq edýär ne de inkar edýär. Bu aralykda döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar berişleri işleri ýurdun gowaçy meýdanlarynaky paýtanyň agrymly böleginiň tehnikalary bilen ýygnalýanyny öňe sürýär. Galbertide Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Oba hojalyk guramasynyň resmi web sahypasyna görä Türkmen Oba hojalyk hünärmenleri we ulumy işgärleri Türkmenistanyň paýtaçylyk pudugyny esasan diňe tehnikalaryň ulanýanyny aýdýarlar. Guramanyň 26 sentýabrda çap eden habaryna görä BMG-nyň Azyk we Oba hojalyk edarasy Türkiýe ekspertleriniň paýtaçylyk pudugy boýunça tejribe alşmak maksady bilen Türkmenistanyň saparyny guramalaşdyrypdyr. Türk paýta ekspertleri Aşgabatdaky Oba hojalyk universitetine hem de şäheriň goloýundaky gowaçy meýdanlarynyň birine barıp görüpdirler. Türkmen Oba hojalyk hünärmenleri daşary ýurtly kärdeşleri bilen duşugyny Türkmenistanyň paýtanyň tas dolu dünýäli diňe tehnika bilen ýygnalýanyny öňe sürüpdirler we bu maksat bilen daşary ýurtlardan 1000 töwereg paýta ýygyjy kombaýnlaryň satyn alynanyny we bu tehnikalaryň 5 vilayata paýlananyny aýdypdyrlar. BMG edarasynyň habarynyň çen tutulsa Türkiýeli paýta hünärmenleri Türkmenistanyň paýtaçylyk pudugyny mejbur zähmetden peýdalanylmagy barada aladalary agzamandyr. Olar Türkmen paýtasy ýygnalaryna esasan tehnikalardan peýdalanylýanyny barada aýdylan öňe sürmeleri kanagatlanma bilen kabul edipdirler. Türkiýe Türkmenistanyň paýta eksport ugurlarynyň iň esaslarynyň hatyryna durýar. Türk firmalary Türkmen paýtasyny ýygderli satyn alýarlar. Dünýäde gulçuluga we mejburi zähmete garşy iş alyp barýan Anti-Slavery International guramasynyň 2019-njy ýylyň martyna çap eden hasabatyna görä Türkmenistan her ýyl 300 milyon dollardan gowrak paýta we paýta önümlerini Türkiýe döwletine eksport edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary 9 sentýabrda Marynyň oba ýerlerine garyplyk zerarly hatda mektep okuwçylarynyň çağlaryň hem sapaklardan boş wagtlaryna paýta ýygmagy mejbur bolýanlyklaryny habar berdi. Halkara paýta kampaniýasy soňky sapar iýul aýyna Türkmenistanyň paýtaçylyk pudugyna mejbur zähmete halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmek üçin ýörüýte webinar geçirdi.